Esselamu aleyküm. Bir karar döwletimizin täze ýamynyň galkynjy döwrüniň mähruwan adamlary. Ha bu ýyl kylmy päkim paýhas ummany Magtymyl Prag ýylynda birem Maýakuli wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasy miras teleýaýlym bilen bilelikde sırly mukamatly gepleşigimiň bu gezek sanyny akyllar şahyrymyz Magtymyl Pragynyň goşgularynyň tüýün bagışçylyk sunatymyzy ýerine ýetirip sunatymyzy giňden ýaýbalmaly hakyny şeýlede hassa Balkan sebitlerini ýomut göýekleň ýoluny ýerine ýetirýän bagyş sadanalarymyzda Magtymyl Pragynyň goşgularynyň biziň güllerimize gelip ýetmegine olaryň eden uly täsirler dogrusyna söhbet etmegi makul bilir. Nä gepleşigimizde şeýle söhbet etmek üçin Maýakuli wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň ilmi işgäri Sapar nä Sapar molim ýomut göýekleň ýoluny bagyş sadanalaryň hasam şo Balkan welaýetinde ýaşap geçen bagyş sadanalaryň ýerine ýetirjileriň Halipa şäherlik ýolu bilen akyllar şahyrymyz Magtymyl Pragynyň goşgularynyň şo biziň güllerimize gelip ýetmegine uly täsiri bar da. Şolar dogrusyna bir söhbetimiz dowam etsek. Kadymon sağ bolun. Şu nesip bolsa bütün Türkmen halky akyllar şahyry bir Magtymyl Pragynyň dogulunyň 3 ýyllyk toýuny halkara derejesinde bellep geçiler. Bu zatlaryň hemmetiniň arkasynda da gahrman arkadagy şeýle Türkmenistanyň hormatly prezidenti, gahrman arkadagy serdarymyz dur. Magtymyl Pragynyň goşgularynyň biziň güllerimizde aýdym bolup goşup bolup gelip ýetmeginde şu döwürde ýaşap geçen bagsanlarymyň Halipa şäherlik ýoluny hyzmat eden halipalaryň hyzmaty hasam uly Magtymyl Pragynyň ýaşan ýerler bolan ýaky o sumbur jurusyn tewitlerine ýaşap geçen halipalaryň bagsa hyzmaty hasam uly. 19-njy asyrda türkmeniň sunnatyna parlak ýyldız bolup dowup ýaşap geçen Garadäli Gökleň Halipa şäherlik mektebi barada aýdyp geçse has ýerlikli bolarmy hadiýan Garadäli Gökleň öz hakykaty hydyroly başy şu döwürlerde ýetişdiren şäherlikler ýani Anne Mengli Sakkar, Molla Owunç, Ali Seyit, ýa-ni Allah'ın or bagşy. Şular ýaly bagşylar gönden göne Garadäli Gökleň Halipa şäherlik mektebiniň gaýdan halipa sadanlar Magtymyl Pragynyň goşgularynyň bize aýdym bolup gelip ýetmegine bagşlanan hyzmaty uly. Garadäli Gökleň Halipa şäherlik mektebiniň gaýdan sadanlaryň biri de Ustad sadanna Han Mehmet Allah'ın oğludur. Han Mehmet Allah'ın oğlu 19-njy asyrda 20-nji asyryň sepkidinde ýaşap geçen sadanlar biziň güllerimize baş sadanlar tarapyndan bir ýazylyp goýulyp giden hat üstünde goýulan maglumat ýok ýöne Halipa şäherlik ýolu bilen Halipa şäherden aýdan maglumatlar esasynda gelen maglumatlar bar.
geçen asrın 20-nji ýyllarynyň ahyrraklarynda Türkmenistanyň Rus alimi Uspensky saat etnografik ýa-ni ekspedisiýa gurnaýarlar. Türkmenistan ähli günjeklerine aýlanyp Türkmen sungaty barada, Türkmeniň başçylyk sadanlarlyk şeýle farkly sungaty barada ekspedisiýa gurlanýar. Ekspedisiýaň esasynda da 2 tomlyk Türkmen sadatly kitap çap edilýär. Gatnaşmagyna şu kitap çap bolup çykýar. Şu kitabyň ikinji tomyny Rus alimi Uspensky Häzirki Mahtum Netrabi öňkü Gargalay etrafyna baryp Han Mehmet Gyzakçy bilen işleşip bir hepden dowamyny Han Mehmet Gyzakçydan 19 sanyk Türkmen halk sadalyny not ýazyna geçirýär. Şu 19 sanyk sadygyň ýartyny dutar sad uralyna ýartyny Gyzak sad uralyna çalyp berýär Han Mehmet Gyzakçy. Han Mehmet Gyzakçy şu çalan sadlarynyň her biriniň gyzylan gymmatly maglumatlary Uspensky ýazyp alýar. Ýagny ol diňe sadlar çalyp bermek bilen çäklenmän şu sadlaryň kim tarapyndan düredilenini, eger şol anyk maglumat bolmadyk ýagdaýynda şol sadlaryň has aňyrakdan gelýänini, şol sadlaryň özi gedenini, özüniň şol Allahny urbagşy ýa-ni hakykatyndan öwrenenini, o da özi gedenini öz halipasy Garadäli göklünden şu sadlar öwrenenini jikmejik maglumatlary Uspensky aýdyp berýär. Bu maglumatlar bolsa gelecekde bize ýa-ni şu saatyn sungatda iş alyp barýan adamlar üçin öwrenmek üçin Türkmen sungatyny has işini öwrenmek üçin ulu maglumat bolup durýar.
Kahraman arkadağımız her bir çıkışında sonun medeniyet işgari bilen duruşanına şu önkü yaşak geçen halipaların ömür döröcülüğünü sungot yolunu giyinden öğrenmeli, halka yaymalı bimişe öğren bize maslahatlar berip duruya sungot işgarilerine Han Mehmet Allah'ın oğlunun döröcülüğünü öğrenmek için Balkan vilayetinin fikri etrafına ayrılan malumat dinledim. Şu malumatlar esasında da ne kolaydı. Qızaq sunodunun ustadı adı bilen okuw gollanması çapdan çıktı devlet içeri qolluk tarapyndan. Bu okuw gollanması yani Han Qızaqçyň ömrü döröjülen bağlanışyk şeýlede Qara Däli Göklüň halipa şäherlik mektebini giňden öwrenmek üçin şu okuw gollanmasy hyzmat edýär. Pursatdan peýdalanyp şu gollanmanda ýerleşdiren bir goşgyny hadim bilen tälim alan Qara Däli ustaddan Allah nurun sewer ogly Han Mehmet senedini bilin tutup bardatdan Qızaq bilen ömrü bar Han Mehmet. Miskin gılcın dostu Ali Feýitden Patallyň bu jadyly senetde kicicik sowranla ahir sebitten geleni garşylan Dar Han Mehmet. Sünnälap mukamyň her bir nagşyny gowunç bilen gurşap tar wagşyny qışyň tupanyny ýazyň ýagşyny tariplady Tummar ogly Han Mehmet. Ýaza öwürip köňülleriň qışyny çalanna türkmeniň ýaşyl başyny Uspenski köp ýaýkady başyny ähli durky nota bar Han Mehmet. Şägirdleri pürli ora sarlar ogullaryň ata berdi nurlar çalsa mukam çökön gowun direler ýyl gününiň sewer ogly Han Mehmet. Maglumatlar ýygnap bilenmakdan halipalar bilen söhbetdeşlik bolduk şeýlede şu etraplarda yaşayan halipalar yani yaşlı nesin adamlar bilen maslahatlaşamızda urun söhbetdeş bolamızda bana köp ýerde soraw berdiler. Han Mehmet Qızaqçyň öz döwrüniň Qızaqçylaryndan tapawdy näme diýip. Şu döwürlerde de kän Qızaqçylar bolan ne Daşoğuz vilayetinden Ökte Qızaqçy, Usta Qızaqçy Tapar Bekiýew, Ustad Halipa Bagşymyň Mahtumyň galy Qızaqçysy, Balkan sebetlerinde de başga da Qızaqçylar bolan. Onu şu tapawdyny aýtjak bolýan adam şu Han Mehmet Allah nur oğlunun beýle Qızaq tapawdy. Ol hem ustadlyk bilen Qızaq bagşat adamlar gidipdir. Şeýlede şu dutar sağ uralmada ýerine ýetirilýän ulugurumly çyrşyrly halk saadaryny Qızaq saaduraryna geçirip öňe çykyp ýekelikde ýerine ýetirmekligiň mektebini ýoly goýan ustad saadaryna hökmünde halkyň aňyna galypdyr. Ne esas aýratynlyklary Han Mehmet Qızaqçyň şu ýagny Qızaq saadurarynyň mümkinçiligiň ullugyny diňe dutardy çalynma ulugurun saadar Qızaq saaduraryny ýerine ýetirip bolýarlygyny şoň nime ýerine ýetiriljek nusxasyny asl nusxasyny goýup giden ustad saadaryna 1929-njy ýylda Türkmenistanyň ilkinji sungat ojagy açylýar. Şoňa da Han Mehmet Qızaqçy 30-njy ýyllaryň başlaryna mugallimit bişalynýar. Şu milli saadlar bölüminde saadaryna, dutar saadaryna milli täsimat filan şu mektepde bile işleýärler. Milli saadlar bölüm ýoly goýýarlar. Han Mehmet Qızaqçy ýene de bu saadaryna bolup ýetişmeginde de ýagny Sar Bagşynyň mallaganyň uly zähmet ýatyr. Sebäbi 30 ýylyň dowamyna şu üç halipa bile ýagny Türkmen Sehrada, İran'a, Balkan sebetlerine, ahalla köp ýylyň dowamyna halkyň hyzmatyna bol bir näçe toýlary soňýarlar. Şonu mallaganyny gezmek bilen Han Mehmet Qızaqçy ahal ýerine ýetişik ýolunyň halipalarynyň çalýan saatlaryny ilk durmy öwrenýär. Şeýle öwrenmek bilen özüniň ustadlygyny artdyrýar. Şu her bir miwel agaç özüniň taatly miwesi bilen baha berilýär baga. Inde Han Mehmet Qızaqçydan ýerek ýaşap geçen üçin olardan galan ýazygy ýok. Ýöne Han Mehmet Qızaqçy näil derejede ustad halipa bolanyny bilmek üçin onuň ýetişdiren şäherdi Türkmenistan halk artisti ustad saadanyny dutar şem Qızaqçy pürli tarifi musary etirsek men hakykatda daş düşmez bu hak diýen. Wallahi anyň ustad dutarçy bolanyny ustad Qızaqçy bolanyny on Türkmen halkyna çalyp bize miras goýup giden saadanyny dinleýände bilmek bolýar. Diýmek purlaga ýalap ustad ýetişdirmek üçin özüň ustad bolmaly. Onuň Han Mehmet Qızaqçyň näde ustadlygyny şu purlaga çalan saadanyny dinleýände de onu görmek bolýar. Şeýle de ýene de bir mysal getiresim gelýär. Mallahın halipasy Kelbagşy. Kelbagşym ahal ýerine ýetişik ýoluny
mukamlaryň bir şeýle ustad ýerine ýetiren halifasy bolup durda. Şeýle bir şoň üçin kelip agşydan bize ýerdäki ýaşak geçenler üçin nime olaň ýetirip ýerine ýetiren sadanyň ýazgysy ýok. Ýöne kelip agşyň näme derejede ustad bilik halifa bolanlygyny Mullaganyň çalan sadaryny ýagdan dinländi de göz ýetirip bolýar. Halip şäherlik bolan bilik ustadlardygyny. Şoň üçin ine han men gyzaksam öz gedeninde şeýle ustad halifalaryň biri bolup geçen ustad halifa. Ine şoň ýoluna mene inni soňra pırlağa dowam edýär, pırlağdan soň Oraz Arif dowam edýär Türkmenistanyň atlyň artisti. Ondan soň Oraz Arif'i geçişdiren şäherleri ýa-ni Atawliýew, Saparoly Şamoliýew, onu şeýdip bilen halifalar şu mektep dowam etdi. Şuma da mene Maýkyl adına Türkmen Milli Konserwatoriýasynda da ýa-ni şol mektep dowam edýär. Ýa-ni ýaş mugallimler Türkmenistanyň ähli künjegünden gelen ýaşlara beýleki saguralary bilelikde gyzak saguralaryň ýinçe tilsimlerini öwrüp sapak berýärler. Päkim Paýhas ummany Mahtumul Pragy ýylynda da bütün halk bolup näme her bir bayramçylyga sunugat işgärleri indi özüň sowgady bilen barmagy däbi görüli. Edimçiler teatr aýdymlary bilen sagyrny taýdary bilen şu Maýkyl adına Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halifa mugallimleri şäherliklerim özleriniň sowgatlary bilen barýarlar. Şu näme ýaşy ulu bayramçylyga türlü ýyllarda Hannem Gyzakçynyň ömür dürejligine bagyşlanyp ýa-ni neşriyat kullanıldı bir näçe jurnallarda, gazetlerde makalalar çapdan çykdy. Hannem Gyzakçynyň dürejligine bagyşlanyp şeýle de sahasynatları özleriniň kitaplaryny edýän işlerini şu Hannem Gyzakçy barada giňişli maglumatlary öz kitaplaryna ýerleşdirdiler. Ine muňa mysal edip yurdumuzda belli sahasynat Türkmenistanyň halk artisti Amany Saparowyň sunugatyň bu ýysyncy maddi kitabyny mysal etdirse bolar. Şeýle de Türkmenistanyň halk artisti Edwer Sadalyna sunugat uğraşylarynyň kandidaty Oramla Anapetwyň kitabyny mysal etdirse bolar. Türkmen halkynyň sunugaty üçin ösmek üçin beýik işler eden halifalar hemje ýatlanyp dur. Berkara döwletimizde de şolar giňişden şonu öwrenilýär. Şolaryň hemmeti hakykatynda da billi liderimiz Gahrman Arkadağymyz Türkmenistanyň hormatly prezidenti Rahime tarapdan giňişden öwrenmek üçin bize mümkinçilik döredip berdiler. Türkmeniň beýik sunugatyny giňişden düýpli öwrenmek üçin bize ähli mümkinçilik döredip berenler üçin billi liderimiz Gahrman Arkadağymyza, Arkadağı Gahrman Ferdarymyza özüň sag bolmasyny aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. İyi yurt bähwetli bütün adamzat ähmet alyp barýan beýik işleri ýemişe ruwaşlyklary betlendin. Näme saparym bolmuş sirli mukamatly gepleşigimizde şu halifalaryň mektep hakynda ýerine ýetirip sunugat hakynda hasam şu Gyzak sunugatynyň ustady Han Mehmet Gyzak hakynda gyzakly söhbetler berdiňiz. Dede şu ilmi dörejilikli alyp barýan işleriňizde ulul üstünlikler gazanmagyňyzy arzu edýär. Gepleşigimizden şu ýerine ýa-ni Han Mehmet Allah nurolunyň ustad Gyzakçynyň biziň günlerimizde agtyklarym özleriniň şol atalaryny ýatlap berjek söhbetlerini gepleşigimiz ýerine dinläýeli. Han Mehmet Gyzakçynyň 3 ogly, bir gyzy bar. Men ortanjy ogly Han Mehmet Allah berdi. Men kakam Mahtumul adına Türkmen Döwlet Üniversitetinde psikologiya pedagogiya kafedrasynyň doçenti bolup işledi. Biz şu çağı döwrümizde enemiz şu Han Mehmet Gyzakçy barada gurrunlar bererdiler, sadanlarçylyk ederdi, ulu güýçli bagşylar bilen ýakyn gatnaşykda bolup, Ahalda, Balkanda, Eýranda çykyş eden ekenler. Hakamyz gurrun bererdi şo zatlary. Madama gurrun bererdi, öz kakaty barada. Ol Eýrany köp wagtlyk, ýa-ni bir aýlykmy, bir aýdan köprek Molly Täçmuradow bilen, Sary Bagşy bilen gaty köp toylara gatnaşyp şo ýerlerde toylarda çykyş edýärdiler. Eglenip toyda bolan wagtlary bir aýdan köprek wagtlary öýe gelen wagtlaryny madama ýanky gapyň agdyna howlusyna gelip berenine Harayym döňü diýen sadyny atam çalardy. Madama şo gyjagyny alyp şo sady çalyp gapyň öňüne oturup şo sady çalardy. Kakam şeýdip gurrun bererdi. Onuň näme üçin beýleke her gedek gelenne şeýlerek sady çalýar diýip sorag berenimde, onuň kakam maňa gurrun bererdi. Sebäbi biz köp wagtlyk kakam sapara gidýärdi. Ine şu toýlarda
gatnaşyp aýdymsaz edip onuň o toýdan o toýa çağırlyp, bu toýdan bu toýa çağırlyp şeýdip wagt geçen soň kyn bolýanlarda enemize diýip hawa şoň ýalyk ýagdaýda şonuň göwrüne awlamak üçin, onuň gelelligini bildirmek üçin şo sazy çalanny enemiň hem özüniň hem ady dönü de oğullarını. Onuň şo sazy çalanny şo ejemiziň ýüzi ýylgyryp giderdi diýe. Onuň barıň getiň öňünden çykyň ina taňa geldi diýip diýe bize aýdyrdy diýe. Ine Nuruhan Mehmet iň körpe ogly gyjagy gaty ökdi çalýady. Kakam onuň Atahan Mehmet olar bolsa dutar gaty oňatgo çalýady ýöne Atahan Mehmet uly dogallary gyjakdanam dutardanam başy gowçykýady onuň. Qarratamyzyň Aşgabat'a gelip Aşgabat'ta sazçılık 3 ýyl şeýdinde gyjakdan mugollimçilik edip saz öwreder eken. Atamyzyň adyny ebedileşdirýän, onu tersegine galdyrýan, gahrman arkadamyzyň arkadagly, gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun, işleri rowat bolsun. Häzirki magtumly etrafynda biziň atamyzyň adyny göterýän sazçylyk mektebi döredildi. Köp sag bolsun aýdýas. Milli liderimiz gahrman arkadagymyza, gahrman arkadagly serdarymyza janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl wagtly tutan işleri rowaçlyk gazansyn. Men Maýy Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňa Töreýew adynaky Türkmen Döwlet Ýürüýte Sazçylyk mekdebiniň gyjak saz boýunça muallimi Spartak Atakow.
Bizim milli saat guralymyz bolan gyjak saat guraly bu bizim ata-babalarymyzdan şu günlerimize çelli dowam edip gelip elden ele geçip halipa şaýatlyk ýoly bilen şu günlerimizi gadymy halk saatlarymyz ondan daşary şu döwürde ýaşap geçen kamçı kompozitörleriň döwreden saatlary elden ele halipa şaýatlyk ýoly bilen şu günlerimize gelip ýetipdir. Halipalarymyzyň adyny agdak geçsek ilki bizim şu gyjak saat guralymyzy agdanymyzda Al Seýid halipany agdamak bolma sebäbi ol gyjagyň iň aňar halipalarynyň biri bize gelip ýeten maglumatlara görä onun aňarda da gyjakçylar bolup durýany şo gyjakçyny şägirdi Han Mehmet Gyjakçy Matmul etrafyndan Al Seýid halipadan Han Mehmet Gyjakçy akaly gelip şu taýda purly taryf, Oraz taryf ýaly şägirtler ýetişdirýär. Onun bäri gaýtsak, Oraz taryfdan Atawliýew, Çar Gurbanow, Çar Allahdurdiýew, Sapar Gulýşanguliýew dagy, Gary Adalyýew dagy, onun bäri gaýtsak şu wagtky döwrümizde Muhammed Niýazow Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bulumagolym bolup işleýär. Bayram Ratýewow, başga da bir näçe halipalarymyz bolup geçen şu wagtky döwürde şu gyjak saat guralyny dowam edip ýörse Yakup Anna Mämedow bar, Rüstem Meredow, Gurban Baýjykow, başga da bir näçe ýaş şu hünärmenler bolup şu gyjak saat guralyny dowam edip gelýär. Ondan daşaran biz şu taýda Maýkuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatar adyndaky Türkmen Döwlet Ýöretim Saatçylyk Mekdebine şägirtlere bilim berýär. Şu gyjak saat guralynyň halipalaryndan bizim döwrümizde gelip ýeten saatlar gatken, şu Han Mehmet Gyjakçyny alyp geçsek şol ilkinjileriň biri bolup şu dutarda çalýan agar halk saatlar gyjak geçiren halipalaryň biri. Bunun özi şu dutardaky tilsimleri gyjak geçirmek üçin ilk bilen özüň dutarda ilk şolar öwrenmeli bolýar. Sebäbi dutardan öwrenmesen şu tilsimleri geçirmek gatykyn bolýar gyjak. Han Mehmet Gyjakçynyň bu näçe saatlary nesilden nesile geçip halipa şähertlik ýol bilen şu günlerimize gelip ýetipdir. Olardan jahanyny näler görünür diýen saat. Saat özü tar bagşynyň ýanynym saatnyň soňky bölümine tar bagşynyň aýdyş äkeňine çalýada şol 3-nji bölümi hikmetdan halk artisti Sagjep bar näler görünür diýip aýdym Magtumulyň goşgyna söz sana geçipdir. Beýdimek bilen şu bizim halipalarymyz öňden gelýän agyr saatlar çalmakdan daşary soňky döwürlerde aýdym saatlaryny gyjak geçiripdirler. Ondan torgoýuşlar bar, gaşdýar halk saaty bar, natüýlan halk saaty bar. Aýdym saatlar hem geçipdir bizim döwrümizde. Halipalar şu özleri bagşylaryň ýanyna toýlarda, bayramçylyklarda ýerine ýetirip şu aýdymlaryň saatlaryny ýekelikde gyjakda ýerine ýetirýär derejede ösdürip şu günlerimizde gelip ýetmeginde şu halipalaryň ulorny bar. Şu Magtymul şahyrymyzyň goşgularyny olar toýlarda, bayramçylyklarda bagşylaryň ýanyna ýerine ýetirip şu goşgulara da bir näçe aýdymlar aýdylar. Şol aýdymlardan hem bir näçesini gyjaga geçiripdirler, saat edip. Şol halk saatlarymyzy, şol aýdym saatlarymyzyň şu günlere gelip ýetmeginde şu halipalardan galan ýazgylaryň uly orny bar.
şu milli aýdym saatyny odumyzyň pajarlar ötmegini, dünýä ýaýramagyny, magtymly Praga şahyrymyzyň goşgularynyň ähli dillerde terjime edilip dünýä ýaýramagyny, uly işler bitirip ýören milli liderimiz, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň köp sag bolsun aýdan, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutjan tutumly işleri mundan beýle ululu rowaşlyklary beslensin. Nä edilgeçler sırlı mukamatly gepleşigimizden ahyrlap barýa. Gepleşigimiň indik sanlaryna da şeýle halipalary, ustatlary ýatla. Olaryň döredен halk aýdym salar hakyna qyqydykly söhbetleri, rowayatlary size gurrun berer. Nä gepleşigimiň ahyryna şeýle milli medeniýetimizi, sunudymyzy, senedimizi dünýä ýaýmakda atalyk aladalaryny diýen aýdym sa sunutumyň hak howanlary milli liderimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý olaryň iýli ýurt bähwitli, adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň rowaj almagyny arzu edýär.